Assalamu alaykum aziz adamlar, gowum ýagdaýlaryňyz ýetip gelen 2025-nji ýylyňyz bilen tüýdürekden gutlaýan. Allahan inşallah salykly, bereketli, düşümli bir ýyl bolsun. Gowy günleriň köp bolan bir ýyl bolsun. Menem 2025-de özüme belli planlary etdim, belli maksatlary goýdum. Birinji planym, maksadym özüme gowy seretmek. Saglygyma gowy seretmek. Çünki hemme zat saglyk bilen başlaýar. Saglyk bolmasa başga zadyň kän bir manysam ýok, kän bir lezzetem ýok. Ikinji, Allah jany şu beren hayatyndan lezzet alyp ýaşamak. Çünki haçan göçüp gitjegimiz belli däl. Gowy degerlendirmek, gowy ýaşamak we her pursatdan gowy zatlar çykarmak. Ýagny, конечно, Allahyň çyzan halal dairesi içerisinde. Ve bu ýyl bilen baglanyşykly täzeligim bar. Online podcast'a başlayan. W основном online edýän podcastlarymyz studioda däl. Öz aramyzda ondan mundan o ýigitlere hiçeli konkurent bolmaýanym, bolup bilmeýänim, olaryň işine üstünlük bütün YouTube videolaryny seyredýän, gowy edýärler işlerini. Menki bolsa online w основном başta Türkiýe başta Amerika bilen başlap, soň Türkiýe, Ýewropa, Rossiýa, şo taýdaky türkmenleriň peýdaly maslahatlar berip biläjek türkmenler bilen bile podcast etmekçi nesip bolsa. Ve bugün birinji podcastym özüm bilen. Podcastymyň ady Podcast with G, ýagny G bilen podcast. G kim? G men, Gulmet. Onda näme? Podcastymyza başlaly. Ýöne şunda maýdyk geçeýin. Käwaty men arasy türkmençe gepläp bilemek. Käwaty içinde türkçe, rusça, ingilisçe sözler bolup biler. Ona maýyplaşmaň. Kendil bilen ýagdaýyňyzda şoň ýalyrak ýagdaýlarym bolýar käwaty. Ýa-da şöyle diýeýin, adam özüne nähili aňsat bolsa geplemek şonu ullanýar-da. Конечно, türkmençiligimizi ýatdan çykarmazlyk şerti bilen şu şekilde bolar. Eger düşünmedik ýeriniz bolsa sorap bilersiňiz. Näme onda? Birinji podcastimize başlaýas. Hawa, podcastimiziň formaty şu şekilde bolar. Podcast'te çağırjak adamlarym belläp goýsyn. Şu wagtdan 3-4-üne aýtdym. Galandan wagty bilen aýdaryn. Ýöne şuna maýdaýyn, podcast hemme açyk, peýdaly bolup biläjek bilgileri paýlaşjak adamlar meň bilen habarlaşyp biler. Eger peýdaly boljagyna inansak, olar bilen hem podcast edip bilers, gurrundeşlik edip bilers. Birinji özüm tanadaýyn, meň adym Gulmet. Özüm aslan Daşuzlu aslym. Orta mektebi Daşuz Türk mektebinde okudum. Soň Kayseri RGS Üniversitesinde ykdysadyýat bölümini gutardym. Türkmenistana gidip biraz işledim ve soň Amerikaya ýerleşdim. Amerikada şu wagt 9-njy ýylym. Käwaty biraz kynragam bolsa Türkmenistany küýsesegem, ýene-de şükür edýän Allah bärde bolanyma. Amerika gowy bir ýurt, pursatlar ýurdy, opportunity ýurdy. Gowy pursatlar tapyp bolsa, bärde ýa-ni pul gowy gazanyp bolýar, şonu aýtjak boldum. Amerika bilen baglanyşykly bugün birazjyk aýdyp bereýin. Çünki maňa iň köp soralýan sorallaryň birinjisi Amerika nädip barp bolýar? Amerika nädip barp bolýar? Ikinjem Amerikada hayat nähili? Birinji soragyň jogabyny aýdaýyn, Amerika nädip gelip bolýar? Gedýäňiz bilediňizi alyp samolyota minip gelýäňiz. Ana şo şeýdip gelinýär Amerika. İşin şutkası, конечно. Amerika gelmegiň meň bilýän ýollarym aýdaýyn. Oňdaşynda 3-4 sany ýol bar. Onu özüňiz barlap görmeli ýa-da şo ýollary bilýän adamlara soramaly. Men bilýän ýollarym aýdaýyn. Birinji green card. Eger green kartaňyz bolsa, Amerikada iň aňsady. Çünki işe girmege maňsat, öý tutmaga maňsat, maşyna almaga maňsat, hemme zadyňyz legalny bolýar. Eger green kartaňyz bolsa, green karta her ýylyň oktýabr aýy bilen noýabr aýy arasynda başvurular edilýär. Şondan bir ýyl soň maý aýynda da rezultatlar açyklanýar. Kim bagty çöp gazansa, belli bir nemeden soň, dokumentlardan soň, ondan soň interwýudan soň bärik gelinýär. İkinci bilen ben bilýänim student viza.
Student vizanam size kömekleşecek 3 sany häzir nämäni aşakda bellärin Instagram sahypany habarlaşyp bilersiňiz şolar bilen. Üçsinem tanayan, üçsünde de problema ýok. Aşakda bellek geçecek olary. Ve soňkysam turist viza. Turist bolup gelýäňiz, gezýäňiz, gidýäňiz. Turist bolup gelseňiz, diňe gezmegi maslahat berýän size. İş tapmak gaty kyn. Mümkin däl diýemek, gaty kyn. Student bolsaňyzam legalna bolýaňyz, конечно, berdine okayan ýeriňize belki iş berip bilerler. Oň daşynda iş tapmak, o da gaty kyn. Ýene de mümkin däl diýemek. Ýöne birden Amerika niyet eden bolsaňyz, Amerika gelip ýaşajak, işlejek diýip niyet eden bolsaňyz, size berjek birinji maslahatym ingilisçe öwrenin. Haçan birazjyk beýsini, fundamentyny goýun. Hello, how are you? Ýa-ni näme, näbileň, başga näme bolupdylar? Send me your location. Şo zatlar ýaly zatlar da prostoy zatlar. Günlük kullanıp biljek zatlar. Meselem, how can I find a pharmacy ya da how can I find a grocery? Şo zatlar ya da grocery'e giden wagtyňyz, pakupka giden wagtyňyz, pakupkada zatlaryň meselem atlary, renkler bolup biler meselem, san bolup biler meselem. Şo zatlary öwrenmegiňizi maslahat berýän. Ikinji etmeli işimiz maşyn sürmegi öwrenmeli. Amerikada maşynsyz gaty kyn. Şu adam Amerikada ýaşaýan adamlar maňa gowy düşünýändir. Maşyn sürmegi öwrenin aňyrda wagtyňyz bar, çünki bäri gelen soň sürmegi öwrenmek gowy, bärde de öwrenip bolýar. Bärdäki tanışlara aýdýaňyz, tanışlaryň käwat wagty bolanak, köplençe wagty bolanak. Pul berip öwrenjek bolsaňyzam arzan däl. Şoň üçin jylatyny özüňizem maşgalaňyza da aňyrda maşyn sürmegi öwredin. Eger maşgala bilen geljek bolsaňyz, mümkinçiligiňiz bolsa. Ana aýtjak iki glavny zadym şol. Üçüncü bilen eger green card'a bilen gelýän bolsaňyz, käbir adamlar soraýar, aňyrda green card'a bilen barsaň öý berýärler ekeni, maşyn ber. Oňa zat ýok. Bärde berilýän zat produkta kömek edýärler belli bir wagt işe ýerleşençe. Ondan soň o da kesilýär, o kömegim kesilýär. Amerika ýagdaýy şoň ýaly. Ýöne okuw ýagdaýyny çynym bilen bilemek näildi. Çünki kän adam soraýar menden, menem jogap berip bilemek, ýa 3 sany ýere ýazjak. Mundan soň maňa Amerikana nädip barp bolýar ýa-da okuw nädip barp bolýar meselesini sorana şu videonyň ssilkasyny uradar. Endi men ýaşaýan ýerim barada aýdyp bereýin. Men Amerikanyň Washington ştatynda ýaşaýan. Washington ştady Northwest'te, Demirgazyk Günwater'da, ýa-da Günwater Demirgazyk nädip aýdylýan bolsa, şo tarapda. Biziň aňyrymyzda uje Kanada bar. Aşakda, Kapdalda ştatlar var, Montana var, Oregon var, bu tarapda Idaho var. Ýöne ýokarymyzda uje Ýuwaş okean var. O taýda uje Amerikanyň ol beýle kuju bolýar-da, Washington State'i. Washington State'in gowy tarapyny aýdaýyn, plus tarapyny. Washington State'in plus tarapy bir prirodasy, tebigaty şeýle owadan. Eger tebigaty meň ýaly gitmegi halaýan bolsaňyz, Washington ştadyny maslahat berýän. 2 Washingtondaky türkmen community, türkmenlerimiz gatagzy bir-birine hemişe destek bolýarlar, arka çykýarlar, kömek edýärler. Şo ikisany plusy bar. Minusy köp ýagyş ýagýar berde. Ýylyň gidýäti paşty 200 günne ýakyn ýagyş bilen geçýär. Diňe ýagyş ýagyp duran, конечно, arasynda günem çykan wagty bolýar şo ýagyşly günlerde. Ýöne köplençe ýagyş ýagany üçinem bäri owadan tebigaty. Ikincisi gymmat. Meselem Kaliforniýa ýaly, New York ýaly gymmat bäri. Texasdan, Illinois'dan, Chicago'dan, Florida'dan gymmat bärileri. Şoň ýalyrak bir ştat, okuwlary gowy, kiçileriň okuwam, kollejlaram, universitetdam, ady belde universitet berde. Şo tarapyna aýdyp bilerin. Başga ul iň uly dagy berde, Mount Rainier diýip ady şol dagyň. O taýda da şoňa ýakyn ýerlerde lyjy ýerleri bar, hike ýerleri bar. Şoňa alarak primерно başga näme diýip bilerin. Meselem prirodany gowy görmeýän bolsaňyz, priroda bilen kän nemäňiz ýok bolsa, onda men kän bir maslahat beremek. Öz günüňizde görüp bilýän bolsaňyz,
Meselem diýjek bolanym hökmen türkmenleriň arasynda ýaşajak däl diýen bolsaňyz onda Washington State'e hökmen gelmek gerekden. Gün çykýan gün azyrak berdi. Indi men sorajak soraglarym ýene şu hayatyňyzda eden iň uly ýaňyşyňyz. Iň uly ýaňyşy men özüm barada aýtsam, ine şu surat. Düşündüňiz dälmi? Ol hemme üçin geçerli däl kanyşda. Men özüm üçin aýdýan işine. Iň uly eden dogruýyňyz diýip sorasaňyz, iň uly eden dogruýmam Amerika göçmek. Çünki çyndan hem köp zada mümkinçilik bar. Şoň üçin dogry bir karar alanymy pikir edýän. Iň uly dogry karar diýip aýdypdylar. Iň dogry karar diýip aýdypdylar. Endi eger adamlara bermeli bir maslahatyňyz bolsa, näme maslahat bererdiňiz meselesi. O da men pikirim başta конечно sağlygyňa seredip gowy görýän işiňizi etmek. Gowy görýän işiňizi etmek. Meselem men kompýuteriň başynda oturup bilemek. Ýa-ni testerdir ýa-da başga zat edip bilemek şonu. Конечно eger mejbur bolsam ederim, ýöne başga da variantlar bolan wagtda men şonu edip bilemek. Şoňa köprek pulam bolsa. Men meselem dastavka etmegi men gowy görýän ýa-da blog ýöretmegi men gowy görýän. Ya da käbir ýerlerde organizator bolmagy gowy görýän. Yani toy märekelerde zatlarda. Oň daşynda nemem iň uly maslahatym şu. Gowy görýän işiňizi edin. Saglygyňyzy göz öňünde tutup, gowy görýän işiňizi edin. Hayatyňyzdan lezzet alın. Hawa bugünlükçe şeýlerak podcast. Şundan hem uzun bolmazmy diýen. Ýene de soraglaryňyz bolsa soraň. Elimden geldigiçe bildigim kadarıyla aýdyp bererin, ýazyp bererin, ýazyp uradar. Oň daşynda diňe podcast däl, meselem aýda Iksan podcast, Iksanam habar programmasy, öňe meni izarlayan, takip edýän tatbiçikler bilýändir. Men habar programmasy alyp barýardym. Şoňa dowam etjek. Hep ýani ýyl aýda Iksany habar, Iksanam podcast. Oň daşynda ýene käbir paýlaşmak isleýän temalarym bolup biler. Onam kiçiräjik gürrüňdeşik şeklinde siziň hem pikiriňizi sorap, öz pikirimi aýdyp, şoňa kiçiräjik videolarym arasyna goýmakçy, 2-3 minutluk videolary. Nesip bolsa köp görüşeriz. YouTube kanalym täze. YouTube kanalyma boldaw bermegiňizi, destek bolmagyňyzy, podдержка etmegiňizi, support etmegiňizi haýyş edýän. Näme onda? Arasynda gülkünç waýynlar, tanslar olaram boljak. Podcast'ime de YouTube kanalymda dowam etjek. Nesip bolsa. Gowy mehmanlarym bar indiki hepdelerde. Öňünden belki aýdaryn soraglaryňyz bolsa sorarsaňyz. Oň daşynda da habarlaşyp durarys. Näme onda 2025-nji ýyly her birimiz üçin gowy geçsin, saglykly geçsin, bereketli geçsin. Saglykda görüşelim.